Salam gaderli dostlar, mehriban vatandaşlar. Kanala hoş geldiniz. Eger sizin kompýuteryňyzda esas peýdalanýan Word, Excel, PowerPoint ýaly programmalarymyzda gysgaly işlemeli wagtymyzda haýsydyr bir näsazlykla ýüze çykandan ýa-da Office paketini satyn almak islemeseňiz, onu online görnüşinde internetiň üstü bilen arkaýyn meselesi işlep ulanyp bilersiňiz. Bunuň üçin internete girýäs we şu ýerde ýazýas Google dokument. Ben ýa-ni ýazam soň çykdy. Şoňa basýas we öz ofisial faýlyna girýäs şu ýerden. Ana dostlar görüşimiz ýaly. Şu ýokardaky 4 sany programma bar. Bunuň birinjisi dokumenti ýazgyly. Bu Word programmamy, bu Tablice, bu Excel programmamy, bu üçünji prezentasiýa. Ol biziň PowerPoint programmamyz. Ýagny durly prezentasiýalar taýinlamak üçin. Gelin Word programmamyzy barlap görelim. Açyp. Открыть Google dokumenti şoňa basýas. We görüşimiz ýaly biziň kompýuterymyzdaky Word programmamyz ýaly. Hemmede bir meňzeş. Bu save file. Şoňa basýas. Ha dostlar, görüşimiz ýaly biziň Word penjeremiz açyldy. Gelin bu ýerde bir zatlar ýazyp barlap görelim. Bunuň şriftini belidäki ýaly esasyna geçirýäs. Gelin ýazaly. Misal üçin salam. Ha dostlar, edil beýleki Word'daky ýaly hemme zadyny peýdalanyp ulanyp bilýäs nähili ýagdaýda etsek bolsak we Tablice goýjak bolsak ustaka basýas. Adaçky ütköşürek ýöne bary düşünse bolýar. Şular ýaly ýagdaýda nähili etsek bolsak özümiz edip bilýäs. We bundan soňra dokumenti işledik, taýýarladyk we bundan soňra adyny ütköçek bolsak şu ýere ýazýas. Näme ad ýerdek bolsak. Ve öz kompýuterymyzda saklaýan etmek üçin edil beýleki Word'daky faýla basýas we bu ýerde saklanýt däli skачать ýüklemek üçin skачать. We şu ýerden öz formatyňyzy saýlap bilýäňiz haýsy özüňize gerek bolsa, bu birinji dosk format görnüşi, berde tekst görnüşi bar. Görüşüňiz ýaly we PDF görnüşi haýsy özüňize gerek bolsa, şonu saýlap ýükläp bilersiňiz. Şoňa basýas, ona görüşimiz ýaly dostlar aşagda ýüklenýär. We ýene bir başga görnüşem bar bu Word'un. Onu açmak üçin Office ýazýas. Office Live görüşimiz ýaly we gözledýäs. We şu ýerde öz ofisial saýtyna girýäs. Şuýda biziň belli kesmer zatlarymyzyň biri. Biz eger bu saýtda ilkinji gerek bolsak, siz buňa registrasiýa bolmaly bolýaňyz, onuň üçin öz elektron poçtaňyzy we paroluňyzy girdiýäňiz. We başga hiç zat gerekkel başga. Görüşüňiz ýaly men ýa-ni girem soň. Menki uje girdirildi. We şu ýerde edil beýleki Word programmadaky hemme zat bir meňzeş haýsy gerek bolsa özüňiz saýlap arkaýyn döredip işläp bilýäňiz. Ha dostlar, men şunun bilen şu videoňy tamamlaýan. Bu video size peýdal bolanlar diýip umyt edýän. Eger kanalymyza täze gelen bolsaňyz, agda bolmadyk bolsaňyz agda bolun. Like goýun dostlar. Eger ýene-de haýsy tema boýunça nähili video taýýarlamaly bolsa, aşagda testerde ýazyp bilersiňiz men. Uly höwes bilen başardygymdan ederim. Hoş sağ olun.